Irak'ta hova güýçleriniň Al-Harmah şäherine howa zarbasyny amala aşyranyny aýdylýar. Yerli resmiýetiň Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä, 18-nji awgustda bolan zarbanyň netijesinde Parahat ilatyň 3 ýaşaýyş jaýy weýran edildi we ençeme adam yaralandy. Irak harbalary ýanwar aýyndan bäri Anbar welaýetinde Islam döwleti topornyň söwüşçülerine garşy görüşýärler. Täjikistanda salgyt resmiýetleri Russiýanyň mobil kärhanasynyň $19 milyon möçberine salgyt tölemeldigini aýdýarlar. Megafon kärhanasyna değişli TT Mobile kompaniýasy bu öňe sürmäge garşy çykdy. Duşanbäniň sudynyň kararynyň 20-nji awgustda belli boljakdygy aýdylýar. Bosniýa-Hersegowiňada 20-nji Saraýewo festivali dowam edýär. Onu dünýäniň 60 döwletinden gowrak kinofilmler görkezler. Gatnaşanlaryň arasynda Akademiýa bayragynyň eýesi Fransaly rejissor Michael Hazanavicius we onuň aýaly Berenice Boye hem bar. Günorta günler Ýewropadaky iň uly kinofestival 23-nji awgustda çenli dowam eder.